Türkmenistan'da mobil telefonlar için sim kartaların satığı yine de çeklendirildi. Indi paytaxtda jibi telefonlar için sim kartalar diňe sanlyca ýerde we ören ujypsyz mukdarda satylýar. Aşgabatda sim kartaların diňe 3 ýerde satywda bolýandygyny Azatlyň paytaxtdaky habarçysy 17 oktýabrda gurrun berdi. Görnüşýaly indi diňe öňden bar bolan sim kartalar üçin tölegleri geçirip bolýar. Täzeler bolsa Aşgabatda diňe 3 ýerde teke bazarynda, paýtaxt merkezinde we summar dukanynyň golaýynda satylýar. Emma belli bolşuna görä, hatda bu 3 ýerde hem günde diňe 10 sany sim karta satywa çykarylýar. Olary satyn almak tas mümkin däl diýenýaly. Dip habarçymyz aýtdy. Sim kartalaryň satywynyň çäklendirilmegi olar satýan aragatnaşyk bölümlerinde basabaslyk we nowat döretdi. Sim kartany satyn almak isleýänler ýerden sagat 5-den nowata düzülýärler. Sowda nokatlary ýerden 8-den işläp başlaýar. Aşgabatyň beýleki aragatnaşyk merkezlerinde şol sandy poçta bölümlerinde sim kartalaryň asla satylmaýanlygyny habarçylar aýdýar. Azatlyk radiosy paýtagtda sim karta satywynyň häzirki wagtda çäklendirilmeginiň sebäbini aragatnaşyk pudagynyň wekillerinden resmi taýdan anyklap bilmedi. Habarçylar bilen anonim gürleşen mobil aragatnaşyk bölümleriniň işgärleriniň aýtmagyna görä soňky wagtda diňe bir sim karta däl eýtem bank kartaçkalary hem ýetmezçilik edýär we bu hataplaşyk hemde konvertasiýa meselesi bilen baglanşykly. Telekeçileriň pul çalşygynyň ýoklugy sebäpli Hytaýdan gerekli plastik we çip getirmegi besedendiklerini aýtdylar. Dip Azatlyň habarçysy çeşmeleriň sörlerine salgylanyp aýdýar. Ondan öň sim karta ýetmezçiliginiň ýurduň beýleki ýerlerinde dowam edýänligi barada habar berilipdi. Sewet merkezlerinde sim kartalar köp wagt bäri satylmaýar we welaýatlariň ýaşaýjylary paýtagta gitmäge mejbur bolýar. Uly şäherlerdäki aragatnaşyk bölümlerinde wagtal sim kartalaryň gyýtky wagtlyk satywy ýoly goýulýar we uzyn nowatlar emele gelýär. Sim kartalar çal satylyp gutarýar we alyjylaryň islegini kanagatlandyrmaýar. Köplenç satylýan sim kartalar täze bolman eýtem ulanylan kartalar alyjylara hödürlenýär.